sen nähil çemeleşerdin? Mekteplen birine okuwçylar yaz gezelencine çıkarman bolupdurlar. Mektebin müdiri ýolbaşy mugallyma çağalara nähili garamallyk hakda täsin hem täsirli bir maslahat beripdir. Çağalar bilen iş talşanda hemişe şu usul hakda pikir et. Hamana enatalaram oň ýanyna sen sinlap duran ýaly duý. Muň degerli maslahatlygyna şübhe ýok. Aslynda henüz ýaş mahaly mektep müdiriniň özüne berilen maslahatlary ýaklasaň dagyn muny asla geň görmersiň. Şo mahallar enatasy oňa has gowy görýän adamlaň hemişe seni sinlap duran ýaly ýaşagyn diýip ýygyder sargar ekeni. Özümüzi nirede nähili alyp barmallygymyzy gözüňe getiredin. Pikir edip görüň. Biz üçin has ýedir, has gymmatly adamlar biziň her bir hereketimizi, sözümüzi hut ýanymyzda durup sinlap duran ýaly gözüňe getiredin. Şonu biz özümüzi has nusgalyk, görüller arlyk terzide alyp barmaga çalşarys. Adamlar bilen gatnaşyklarymyzda has mehriban, has mylakatly bolarys. İşlemimize has jogapkärli, has ynamly hem ihlasly ýapşarys. Biz bu ýerde durmuşymyzdaky iň eziz adamlaryň bakysy, berjek bahasy bilen çäklenmäliň. Muňa başga tarapyndan garap görsek, hasam jogapkärli çemeleşmegiň höttesinden geler. Özümüzi has köp adamlaryň üns merkezine gözüňe getiredin. Bir işi etmekçi bolsaň, hatda şo wagt seni hiç kes görmeýän, bilmeýänem bolsa, özüňe sowal bilen ýüzlen. Egerde tutuş elem halkym maňa seredip duran bolsa, şonu men muny nähili ýerine ýetirerdim. Bu işi nähili derdim di. Gel iň bolmana bir günümizi bir şeýle duýgular hem hyýallar bilen ýaşap görelim. Hamana ehli elem halky seni söýýänlerim, sana başgaça garaýanlarym, öz işlerini bes edip diňe sen sinlap duran ýaly, sen edýän işlerine tinkesini dikip oturan ýaly gözüňe getir. Belki bu aslında şeýledirem, sen duýan närsiň. Emma ilgünün sinsi nazary sen edýän her bir hereketinden habarlydyr. Hereket et. Bir günüňi şeýle geçir. Sen üçin iň mehriban, eziz adamlarym, sana bipark bakýan adamlarym, hamana sen ýanyňda jem bolup, diňe sen işlerini sinlemaga gelen ýaly gözüňe getir. Şonu özüňe jogapkärli çemeleşmegiň, diňe özüňi terbiýelemek babatda däl, eýlem ýerine ýetirýän işleňem has netijeli bolmagyna getirýändigine göz ýetirersiň. Ahmar ansany bedemeýär. Ol uzak ýyllaryň dowamyna orta mektebiň müdiri bolup işledi. Ahir pensiya ýaşyna ýetdi. Geçen abraýly zähmet ýol üçin şägirtleri, kärdeşleri hem okuwçylaryň enatalary oň hormatly din jalşa gitmeginiň şanyna bir dabara gurnadylar. Bu ýaşly şeýle hormata juda münasipdi. Gerdenine uzak ýyllaryň ýükü, tejribesi bolan müdir üstünlügiň, adamkärçiligiň, il bilen ýaşy gatnaşykda bolmagyň nusgasy. Her kimiň şol müdiri meňzäsi gelýärdi. Her kim iň bolmanyna çağalarynyň şol müdir ýaly üstünlük gazanmagyny isleýärdi. Aýdym sazly şowhunly dabarada her kim özüniň ýürek buýsanjyny, mehr muhabbetini, hoşallygyny ýaňladýardy. Şunça ýyllaryň dowamyna ýerbän arman zähmet çekenligi, üstesine iň myrkyn, jogapkärli kär bolan muallymçylykda gazanan adabra üçin ol ayratin hormat sarpa münasipdi. Sadiyan, göwün açyjy, çagalaňly gijelen birdi. Söz berilenleň ählisi bu ýaşlyň ustad muallymdygyny, jemgyýetiň öňündäki wedipe borçlaryny abray, üstünlük bilen ýerine ýetirenligini, hemmelen ondan görüller ýanlygyny, şeýle halipa muallymyň eline ýetişenlikleri, ýa-da oň bilen bir ýerde bile işleýänlikler üçin özlerini bagtly saýanlyklaryny ul höwes bilen ýaňladýardylar. Dabaraň ahyrynda hormatly muallymyň özüne de söz berildi. Ýöne muallymyň aýdan ilkinji sözlemi hemmeleri geňirgendirdi. Müsürlüň dili bilen aýtsak,
oturan kürsüsünü ýanyndaky peltel sıraň üstünden eňteren ýaly boldy. Bu ýerdäki peltel sıra insanyň gazanan abray derejesi, kürsem bolsa her kimin ýylsyndaky orny mertebesi, ýagny ol şeýtmek bilen özüne abray getirip, ýoluny ýagtylandyryp duran zady wöýran etdi diýmekligi aňladýar. Ol hakykatdan hem şeýtdi. Ýogsan hemmeler onu ähli babatdan nusgoluk, gahrmanmyr gerçek hökmünni, ýüregine düwen zadyny hasyl edýän, maksadyna ýetýän, ruhy bilen ýaşaýan adam mysalyny görýärdiler. Emma men 23 ýaşlamdaky iň uly arzum Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti bolmakdy. Arman başa barmady diýip ahmar bilen gürlemesi dabara gatnaşýan mihmanlary düşnüksiz duýgulan girdagyny oklady. Inni tomaşaçylaryň öňünde abraýly zähmet ýoluny mertlik bilen kültürlän halipalaň miri dälle geçmişin hasyl bolmadyk arzularyny ahmar edip, köne pikirlere daňylyp oturan gözgyny bir adamyň kesbi janyny durberdi. Her kim özüni oňoýsuz duýdy. Halipa mollumyň bitiren işleri, gazanan üstünlüklerim şol arzuwy unutturup bilmändir. Hasyl bolmadyk, has dogrusy, inniden soň hasyl bolmak ähtimallygy nola deň bolan arzuwy arman bilen ýatlamak ýakynly duýgup paýlanok. Başga gurrun, egerde şol arzuwyň hasyl bolmazdygynyň sebäbi hakdaky pikirlerini paýlaşan bolsa, durmuşda üstünlük gazanmak üçin nähili hereketleri etmeliligini ünnän bolsa, adamlaram ondan köp zatlar öwrenerdi. Başa barmadyk arzuwyny munşa ýyllardan soňra köpçüligiň öňünde ahmar arman bilen ýatlap oturmak gelşiksiz. Bu eýýäm arzuwyny hasyl edip bilmeýän, daşyndan göräýmäge ähli işi şowuny, emma içi harasatdan dolu biriniň keşbini ör boýuna galdyrýar. Arzulary bökdüýän sebäpler, olary ýeňip geçmegiň ýollary hakdaky pikirlerini paýlaşsaň, bu hemmelen hoşuna gitjek, göwnünden turjak gurrun bolardy. Emma mollum gazakly hem gerekli zatlary dälle diňe hasyl bolmadyk arzuwyny ahmar bilen ýatlap oňdy. Arzu etmek gerek ol gowy zat. Muňa garamazdan olaň bolup bilmezlik ähtimallygyny gözüňde tutmaly. Dolan gelmejek geçmişiň hiç wagt hasyl bolmajak arzularyna örklenip galsaň, akyl giňişligi aralykdan uzaga ýetip bolmaz. Arzular, maksatlar bizi uzak menzillere, beýik tepkitlere eltýär. Emma hasyl bolmadyk käbir arzulara garp bolup oturmak bolýan bizi ukuyup başarnymyza göre dolu hereket etmekden saklaýar. Üstesine Halipa mollumyň geçen abraýly zähmet ýoly, gazanan derejeleri, ýeten bagtly menzilleri, gursagyny dolduran şatlyklar, abraýyny artdyran üstünlükler, ýeten sepkitleri, hasyl bolmadyk bir arzuwynyň ahmaryny ýadyndan çykardyp bilmändir. Meýilnamalar beýle düzülmeýär, durmuş beýle gurnalmaýar. Ahmar armana ýugurulan ýol bagtýarlyga eltmeýär. Sendiňe geçmişiň bir möwsümindäki bir arzuwyň ahmaryna garylmak bilen özüňi ruha argynlyklan hem hastalyklan girdabyna itekleýän. Şu sözi kim aýdanan bolsa dogry aýdypdyr. Ağırly, anjyl sözleň içinde wah, käşke men şeýle etsemdim diýen sözden ağırly ýanglanýan başga bir söz ýokdur. Käşkelere daňylyp ýaşamak ýüregi ýaralaýan, gutulmaýan dertlere ýolukdurýan ýagdaýdyr. Çünki ol berza etmeli zadyna hötte gelip bilmänligini, içiniň ahmardan dolulugyny görkezýär. Bu oý pikir insany hemişe geçmişe dartyp durýar. Şopurdatda iň bolmanyna arzuwyň bir özüni ýatlaman, nähili hereket edenligine gowy boljokdygyny gözüňe getirsedi. Täzeden girismäge gayrat hem mümkinçilik tapıp işin başına barsady. Onda ol ahmar dälle umyt bolup ýanglanardy. Ýöne paşmadyk arzuwyň bir özüni ýatlap ýörmek, ahmarlary ýatlamak baht kesligiň alamatydyr. Bir zady isleňizde onu arzuw maksady öwrüňizde oň bolup bilmek ähtimallygyny sallarlamak wajypdyr. Köpüýümiziň ýaşaýyş görpimiz
şol adamyň durmuşy dünýäsi bilen juda meňzeş. Olar wagtyň köpsini bimahal arzulary, bir mahal geçip giden wakalara ahmar edip geçirýärler. Yere dökülen süýd üçin göz ýaş dökýärler. Hiç wagt gaýtaryp bolmajak zatlar üçin inşa batýarlar. Wagtyň haçan eýýäm düýrläp goýan kagaz lektelerini ýatlap şikaýet edýärler. Wagt käşke şeýle bolsady. Menem şol atlary etsemdim diýen ýaly ýüregiň yarasyny gorjalaýan sözlerim gaýtarýarlar. Bu ahmar ýüregi eýledigiçe beden özüniň güýç kuwatyny, işçiligini ýitirip ugurýar. Mani netije çykarmak maksady bilen geçmişe garasaň bolar. Täwlüklerden safa almak, degerin netije çykarmak, durmuşa peýdasy tegjek çözgütleň üstünden barmak üçin geçen wakalary ýatlamagyň hiç ýyly aýby ýok. Has dogrusy, muň üçin şo wakalary ýatlamak zerur. Ýöne oňa häli häzirlerim ahmar bilen ýudunyp garamak, bolan bolsady diýip gultunyp bakmak asla kabul ederlikli zat däl. Muňa müňezek ýok diýen. Geçen günlerde goýberen ýalňyşlyklarymyza ökünmegi, inniki de gaýtalamazlygy ýürege dup bolar. Ýöne oňa dinusyz göz ýaş döküp oturmak beýmanydyr. Biz özümizi geçmişiň ahmar gatşykly wakalaryna daňýan, hemde häzirki pursatymyzy ünsden düşürdiýän her bir pikire garşy durmalyrys. İl arasynda gurrunçylykda geçen zatlara göz ýaş dökmediýän sözler gaýta-gaýta ýatlanýar. Ýöne adamdan köpsi bu sözleň düýp manysyna düşünmekde bärden aýdýan ýaly henidem şol günleri çümüp göz ýaş döküp ahmara boğulup ýörenler bar. Sesine de şo ýatlamalar olar iň bolmanyna inniki adamlarynyň has göwüne jaý basylmagyny terýän bolsa, inniki de serasap bolunmagyny, täwlük hata goýbermezligine haýry nepi degýän bolsa ýene ýaşy. Ýöne bu beýle däl. Owsi dün bilen ýaşama, özüňe azap berme. Geljek hakda düýpli maksatlary heniz goýup bilmeýän bolsaňyz, onu iň bolmanyna hut şu pursatyň has şadyan, alham merzi bolmak üçin ihlas edin. Hemişe şeýle bol. Käteler özümi ruhu taýdan feýislemek, ýaşaýşa durmuşa bolan höwüsdir gyzyklanmamy artdyrmak, işlenme anamly çemeleşmek, mahlasy goşmaça we täze güýçler bilen üçin bolmak üçin many mazmunly goşgu tetirlerini hiňlenýän. Aşakda goşgam köp gaýtalaýan şygyrlamyň biri. Hatta ýolla bar ýakaňam, käteler gül, ýylgyr hiňlen. Wagtyny işle zähmet çek, oyna güýmen mahal. Bu zatlar bitir her gün, käteler ýüzüňe çytman. Sahaba det, içil, açıl, käwa al bu durmuşdan, ýüzüňi hiç tutmak gaňar. Ýylgyrsyň bahar getirsin, gistin göwüniň guroklugy. Mahal aşyk bolsen, söýbi ýaşy adamlary, hem ýakymly ehli zady. Başyňa gallar göge bak, asmanyň durlugyny sinle. Agşamyň tümlügi uzak dowam etmez, iýje her näçe uzun bolsa-da. Ýany daň atyp, seher geler, tümlügiň ornuny ýagtylyk alar. Bu gözellikleri görmek we duýmak hem işler hut özüňe bagly. İrmen arman işlemek. Ýadawlygy duýman irginsiz işläp bolarmy? Her işimizi gerdene labyr beýne artykmaç agram salmazdan aňsatlyk bilen bitirip bolarmy? Hiç ýyly ýadaman, bizar bolman, irmen işlemek mümkinmi? Bu sowalaň ählisine elbetde howa, hut şeýle diýip jogap berip bilýär. Onu nädip ýadaman işläp bolar diýen sowal ör boýna galar. Jogaby taýyn.
ýadawlygy duýman işlemekçi bolsak, ilki başda onu mazaly öwrenýänçä, uýgunlaşýança hem de enlige edýänçä bir wada ýadamamyz gerek. Başta bir ýada enniňe öwrüp bilseň, soňra şol işte argynlyk duýmarsyň. Ine ýadaman işlemegiň iň ygtybarly ýoly hem bar sıram şundan ibaret. Öwrenýänçä, enlige edýänçä ýadarys. Soňra şol işiň başyna bardygymyz biz. Hiç ili ýadawlygam duýmar, ýermersen. Ýöne şol menzile ýetýänçäň bir wada ýagyrnyňy derletmeli boljakdygyny ýadyňdan çykarma. İlki wada ýadarsyň, öwrenersiň, ele alarsyň, dura bara ennige öwrersiň. Özüňize göz gezdirip görüň. Ennige eden zadyňyzda hiç ýadawlyk, argynlyk duýan näsiňiz? Milyon dollarlyk surat. Günlüň birine ýaş hanymlaryň biri meşhur suratkeş Pablo Picasso bilen gabatlaşypdyr. Bu hanym sunugatyň muştagy. Picasso'nun işlerinin bolsa ölemen aşyk eken. Ýaş hanym ýanyna kagyzy Picasso uzadyp, özü üçin ýadygarlyk surat çekip bermegini haýyş edipdir. Ustad galamyny eline alyp surat çekip başlapdyr. Kagyzyň ýüzüne çeken suratyny bollum edip, onu ýaş hanyma uzadypdyr. Ine şu milyon dollarlyk surat diýipdir. Ýaş hanym bu sözleri geňirgenip, bari ýogy ýarym minutda çeken suratyňyň nädip milyon dollarlyk gymmaty bolup bilýär diýip sorapdyr. Keýgim 30 sekundyň içinde bir ajaýyp surat çekmek üçin men 30 ýyllap zähmet çekdim, turgunlaşdym diýip Picasso jogap beripdir. Ine ustadlygyň getirýän haýry, ýyllar boýu kämilligiň berýän netijesi şeýle. Haýsam bolsa bir işte ustad kämil bolasyň gelse, iň ygtybarly usul şu: öwrenmek üçin ýada, özleşdirmek üçin ýada, enlige edýänçäň ýada. Dogry, kim közsiz öwrenmezden hem de enlige etmezden sen ustadlygyň, kämilligiň münberine çykyp bilmersiň. İşi kämil öňürmegiň ýeketäk ýoly öňünden öwrenmek hem enlige etmek. Anan ilki başta sarp eden şoňur ihlasyn hem de uluk gaýratyň, hatta bir wada seni kanaatlandyrmaýanam bolsa, bir gün geler. Tähelse ihlas siňdirseň hem seni hem özgöleri haýran etjek ajaýyp bir işi hasyl edersiň. Başla, ihlas et. Bir wada netijeleri howlugmy? Wagtyň hem gaýratyň öwrenmäge, ennige gurmäge sarp et. Bu asanly aýlary ýa-da sanaýmalja ýyllary alar. Soňra bolsa sarp edilen şol ihlaslar, siňdirilen gaýratlar sizi üstünlügiň şür depesine elter. Hereket et. Birinji, haýsy işlere has höwesli çemeleşýän, höwes bilen işläsiň gelýän, dörüjülük zihiniň hem de oýlap tapyjylygyň hem östüresiň gelýän uguruny işini kesgitle. İkinji, özüňi şol ugura dolu bagyş etmegiň, olar öwrenmegiň, özleşdirmegiň, özüňi şol ugurlarda kämilleşdirmegiň ýollaryny gözle. Tap hem anyk kesgitle. Üçünji, öwrenmek hem kämilleşmek üçin zerur bolan wagty özüňe bagyş et. Ennige urilýänçä zeýrenme, ýaltanma, gaýrat et. Dörnji, şol işdäki häzirki derejeňi hem de belli bir wagtdan soňra ýeten derejeň arasyndaky tapawudy ünswer. Zadyly iki söz. Arzu maksatlary hasyl etmek üçin zadyly iki söz bar. Şol iki söz sizi üstünlügiň şur başyna çenil eltip bilýär. İşi uğruna milyonerlerin birinden üstünlüğün sarı hakta soranlarına olam şol iki söz hakta dil yarıptır. Üstünlük kazanmağın sırrı bari ýogy iki sözde jemlenýär. Hatta oňa üçüncü söz zerurum der. Şol ikisi ihlas et diýen sözlerdir diýipdir. Şu günkü durmuşymyzdan ýeterlik delil tapyp bilýärkä taryha gidip oturmadyň. Özümizden misalat göreliň.
Günnelik ýa-da salymlaryň ýerine ýetirýän işlemimize aýratyn güýç gaýrat sarp edip, işin içine çümýän pursatlarymyz bardyr. Ýöne şol erjellik, tuton ýerlilik her kime göre tapawut edýär. İşe çyndakay berilýän pursatlarymyzy ýatlap görsek, eýmenlerji bir hakykat bilen ýüzbeýüz bolar. Biz özümüz üçin ören ähmiýetli bolan işlere de gerek mukdaryny ihlas etmeýäs. Ine şu ýerde de üstünlükli adamlara mahsus bir häsiýetiň üstüne atýas. İşi şo adamlar özlerine behwitli, ähmiýetli bolan zatlar üçin ýeterlik derejede ihlas tagalla edýärler. Şoň üçin olaň sarp eden takat, güýji, energiýasy ýygyna esse bolup dolanýar. Dimek bizem ihlas etdiýen şol iki söze puqta üns bermeli. Her bir asylly maksat haýyrly iş üçin güýç gaýratyny aýamaly däl. Eger işleýän bolsak, işlän şekilde işlemeli. Zähmete ihlas siňdirmeli. Anamly, batyrga çemeleşmeli. Bir perway, bir gelen ötürýän wagtymyzyň bolsa sanyny azaltmak hükman. İslen zadymyzy elletmek üçin üstünlügin talap edýän mukdaryna ýadamak, emgenmek, dümtünmek, jana ýaman işlemek wajypdyr. Zihinlilikde dünýä meşhur bolan alimlaryň biri maňa zihinli diýänsiňiz. Emma men ihlaslygy zihinlilikden has öňde goýan ýer ekeni. Thomas Edison bolsa zihiniň bir götermi alham, galan 99 götermi ihlas, gaýrat, maňdaý derdi ýer ekeni. Mahlati hötte gelmek isleýän işimiz üçin öňküden hem artykmaç gaýrat sarp etmegimiz, has ihlasly işlemegimiz gerek. Şonu der dökýän ugrumyzda zihini daş ýarýanlaň, işe başlaň biri boljagdygymyz şüphesizdir. Ihlas ýanymyzda, üstünlük alnymyzda bolsa, onu adabry, şan şöhrat, abry mertebe de bizden uzakda däl bolmaly. Hereket et. Birinci, günüň haýsy wagtlaryna has öňjeli işleýänligiňi kesgitli. İkinci, netijeli iş sagatlarynyň sanyny artdyrmaga çalyş. Üçüncü, şo wagtlarda has tijeni işle. Dördüncü, hut şo wagt gaýry hiç zada üns bermän, diňe arzuwlaň öz möhüm işleň bilen bol. Saçanlar bilen bäsleşme. Durmuşda ýygy gabat gelýän ýagdaýlarymyzyň birem, käbir adamlar özlerine laýyk gelmeýän zatlaryň uğrunny kän pelasan urýar, çyrpynýar, çabalanýar, gazanmak üçin giýjetini günnüýt edip işleýär. Kimseler bar, her täze çykan el telefonlarynyň ışgyna. Ýene biri bar, giýje günnüýt bar küýü höwesi ýyle sygmaz gatnaşyklary ýola goýmakda. Käbirler bar, gerekmejek zatlary satyn alyp pul sowmakda. Sebäbi kimdir biri ondan öň hut şo zady satyn alanmyşyn. Hamana buloram şolardan pesälmişin. Şeýle adamlary göreňde, ýa-da gurruňy kulagyňa ilenine könüden aýdylyp gelinýän bir söz güppe ýadyňa düşýär. Kim bilen bäsleşseň, sen hem şolardansyň. Sıçanlar bilen bäsleşseň, hatda ýeňiji bolsaňam, sen hem barbyr sıçan bolup galarsyň. Kim bilen bäsleşmek isleýänligiňi kesgitli. Ay bilen bäsleşýän adam iň bolmanyny ýerden ýokary galyp biler. Ýyldyzlar bilen bäsleşýän adam aýdan hem ýokary galar. Sıçanlar bilen ýarşa goşulan bolsaň, hemmelerden öň gelenligiňe garamazdan barbyr ornuňy sıçanlaň arasyndan gözlemeli bolýar. Bor bolgusyz biderek zatlara gowalaşýan adamam, hatda gögün islegine ýetýänligine garamazdan özüm biderek bolgusyz adam bolup galy berýär. Şoň üçin kimler bilen ýarşa girýänligiňizi üns beriň. Sapy üçin algajak ýoluňyzy aýdyň saýlaň. Dalaş edýän zadyňyz özüňizi, mertebeňizi, adabraýyňyza çirk getirmejek hereketler bolsun. Seni çyndan begendirjek, ulu abraya eýetjek zatlara ýapşyň. Hatda bu ýarışda sen ýanynda senden başga hiç kes ýogam bolsa, beýlekler sen bilen ýarşasy gelmeýänem bolsa, sendiňe beýik, asylly,
halal işlere düwtalak bol. Maddi mümkinçiligini hakykatdan hem özüňe zerur peýdaly zatlara sarp et. Öz ýarşyň bolsun. Hemişe özüň bol. Diňe dogry hataplanýan, kanuna laýyk miwesi bolan, netijesi göwün götürýän zatlaň ışgynlygy. Hereket et. Birinji, göwnüňde götürýän ugyny oşak, iri kiçi ähli hyýallaryny seljer. Uğruna algayan zatlaryny saýhalla. Näme üçin şarp ruýanlygyňa ilki göz ýetir. Şol zatlar saňa dogrudan gerekmi? Ýa-da o duýgulaň her bir göwün sowatmak üçin wagtlaýyn baş täm etmekmi? Şol hereketlerden saňa abray halal girdezi gelýärmi? İkinji, haýsy zat babatda beýlekler bilen bassaşlyk ýa-da bäsleşlik içinde diňi kesgitli. Qada qowahada düzgün tertibe sığmayanlygyna garamazdan ýa-da adabraýyna asla münasip dälligine bakmazdan sen olar bilen şeýle hürpde dowam etjekmi? Üçüncü, gerekmejek zatlaryň ählisini terk et. Şeýle hereket etmegem, hatta şol zatlary hyýal etmegem beset. Gaýrat et. Adyňa gelişmejek zatlar bilen ýana durma. Sıçanlar bilen bäsleşme. Ağırsa azasyna düz gel. Yarış gidip duran wagty turganlyň meri diýdini madaly ağırdan ekeni. Ağryny köşeşdirmek hemde yarasyny bitirmek üçin Lukmanyň biri turganyň ýanyna gelipdir. Hani diýdini epdip Lukman turgana ýüzlenipdir. Turgan muňa jany ýanganda jogap beripdir. Diýdim etsem ağır ýa. Lukman asuda parahat ehengde. Ağırsa azasyna düz gelipdir. Ýanky turgan soňky ýatlamalaryna Lukmanyň şo gezekli sözleriniň öz durmuşy üçin öwürlüşik nokady bolanlygyny gaýta ýatlaýar. O sözler dogrudan hem men durmuşymy düýp götür özgörtdi. Şondan soň men ağryňam, durmuşyň bir ülşüdigini gutulmak, tagalmak üçin bir wada has uly ağırlara da düz gelmeli bolýandygyna akly ýetirdim diýip ýatlaýar. Turgan şo gezek diňe bir diýdini etmegi başarmady. Ol ağırsyny unutup desine meýdança dolanmak bilen hem çäklenmedi. Ol öz durmuşy üçin iň bir mühim sapaga alypdy. Şol ağır bolmasa ol desine gutulup biljek dälli. Durmuş köp garaňly hemde hemme ýerde şol bir çözgüt, şol bir däri derman, şol bir çykalga täsirli bolup durmaýar. Käteler uly üstünlikleri kazanmak üçin şeýle ağırlar hökman görmeli bolýar. Gel sana bir agys söz aýdaýyn. Seher bilen turda özüňe, öýe ojaňa, il günüňe ýaşy dilek dogadar et. Düşünýän daň ukusy süýçi zat. Ýöne bu zatlaň haýry, sogaby sen durmuşyňda tiz wagtda aýan bolup başlar. Belkem sen aýdarsyň. İr oýanmak juda ýokuş diýýär, janym agyr diýersiň. Onda saňa da şo sözler pent bolsun. Haýyrly zatlaň hatirasyna sehel pursatlyk agyra düz gel. Dilini paýş hem ýalan sözlerden arassa sakla. Çünki durmuşyň süýjüligini görmek üçin diliňden süýjü sözleň, dogry hak sözleň dökülmegi zerurdur. Belkem sen aýdarsyň. Bu men enni geden zatym däl. Öwrenşýänçem janym agyrdyp galar diýersiň. Onda saňa da şo sözler pent bolsun. Bagtly ykbalyň hatirasyna az salymlyk agyrlara düz gel. Beýlekleri bagyşlamagy başar, geçirimdilik et. Sen aýdarsyň. Bagyşlap bilmek hile müçü iş däl. Oň etmişi ýadyňda durka, nädip bagyşlajak? Bagyşlamak käbir adamlar babatda asla mümkin näl. Beýle geçirimlilik janyma agram salar, ýüregime agyrdyr diýersiň. Geçirimliligiň neneňsi haýrynyň bardygyny sen hemmeleri bagyşlap başlan pursoduňda aýdyň aýan duýup başlarsyň. Saňa şo sözler pent bolsun. Şeýle beýik gönünçligiň hatirasyna bir wada janyňa agram salýan agyrlary düz gel. Oku, köp oku.
Sen aydarsın, dağ köwledi, yönü oku diyme. Okumağı asla halam oku. Okumak juda ağır hem ağırlı, ıncıllı yersin. Oylon, düşün hem gözüňüne getir. Her okan zadından täze bir zat öwrenip bolýar. Her okan kitabyň durmuşyň bir sırly gapysyny açmaga kömek edýär. Käbir kitaplary okusaň, her harpyna onlarça sogap ýazylýar. Nenem özüňi şeýle ähmiýetli zatlara rowa gören ok. Näme sebäpli özüňi elin esretden mahrum edýän? Oku, irmän arman oku. Bir wada ağırly ıncıly bolar, janyňa ýakmaz, maňzyňa batmaz. Şonda da oku. Ähli ağırlygyna, ağırsyna döz gel. Ağırlara döz gelge kazan. Özgelere olaň öz bolşundanam has koşamay, mülakatly gara. İşiňe anamly, ihlasly, gaýratly çemeleş. Gurbun mollugyndan garyp gasarlara, mätäşlere ýardam et. Bir başlan işini dolu hem kämil yerine getir. Onu şey, bunu beyt. Düşünýän, enni edilýänçe, öwrenilýänçe bir wada kynlar, ağırdır, ağırlylar, hubbotludur. Yönü ağıramına, ağırsyna, ıncısyna döz gelge kazan. Ağır ıncı tähel wagtdan aýrylar gider. Emma şeýle haýyrly işlere sarp eden ihlasın täsiri, netijesi, miwesi aýdyň bildirer durar. Ağary tiz wagtdan köşeşir, hemde oň ornuny saglyk, şypa gurşap alar. Ağarsyna döz gelmegiň özü durmuş meseleleriniň iň täsirli dermandyr. Hereket et. Birinji, özüň üçin zerur hem ähmiýetli görýän, yönü ağırdygy ýa-da ağırlydygy üçin başyna barmaýan işlerini kesgitli. İkinji, bir wada ýüregiňe her näçe agram salsa da hiç da garamazdan zerur saýýan şol işlerini bitirmäge giriş. Şeýle prosotlarda puto ýadynda bolsun. Derdedinen şeýle pikirlengden gutulmagyň esasy çykalgasy islenlik işiň wagtlaýyn ağarsyna döz gelip ýoluňy dowam etmekdedir. Pursatlara münasip bolýansaň. Durmuşda amatly hem ajaýyp pursatlar az gabat gelmeýär. Her günde haýsydyr bir zadyň amatly pursady bar diýilýär. Emma pursatlara gabat gelmek bilen oňa laýyk gopmak, ýagny pursatlara münasip bolmak düýbünden aýry zatlar. Biziň bir müşkül meselemiz hem hut şundan ibarat. Biz her pursada münasip jogap berip bilemizok. Aýdaly seni jan tenden gowurýan bir muşdogyň, aşygyň ýa dostuň bar ekeni. Ol sen üçin köp işler bitirmäge, seni begendirmäge, täze sepkitlere ruhlandyrmaga ukyply. Ol göwnüň götürmek üçin gaýta-gaýta ýanyňa gelýär. Nire barsaň alnyndan çykýar. Sen bolsa bipark bakışlar, gelensiz garaýyşlar, sowuk sala gurrundeşlikler bilen oňa ýeterlik ähmiýet üns bermeýär. Olam näme? Ihlasyna münasip jogap berilmese, öýkölemek bilen bolar. Pursatlar edil şu muşdoklar ýaly dosya aşyk misaly. Üns berilmese, yüz berilmese, yüzüne ýylgyryp bakylmasa, lap geç, haly teň, köňüli gamgyn, öýköli ýerine öwrülýär durberýär. Uzak öýlenmänem durmuşyňdan çykýar. Pursatlar özleriniň alaky bir nygmatdygyny duýmaýan adamlardan hemişe öýkölür. Ýöne pursatlara düşünmegiň ýoly ugry ýok däl. Ilkinji nowatda hökmany zeruri işlerini bitirýänler, durmuş wezipesine hötde gelýänler, olaň diline, köňüline düşünýän, sadyklyk bilen olaň dünýäsine urnaşýan adamlardyr. Aýtmaklaryna görä günnelik işlerini dolu kämil berza etmeýän, başlaryň işini uzak dowam etmän taşlaýan, yeňil işe hötde gelmeýän insanlar amatly pursatlaryň gadyr gymmatyny bilmän duşundan geçirip goýberermişin. Amatly pursatlar ykbalyň sowgady, olary düşünmegi başarmaly. Ü yeňil düşjek zat däl. Emma gazanjak bahan sarp eden ihlasyna dolu deger.
Muň üçin ilki bilen has derur işlemimizi bitirmegimiz, wagtymizi manaly zatlara sarf etmegimiz gerek. Doğrudanam wagtymyzyň näçe mukdaryny degerli peýdalanyp bilýäkek. Muň üçin dek dünkü eden işlemimizi alyp görelýär. Düýnüň dowamyna näçe sany ýaşy iş etdik. Olary nähili ýerine ýetirdik. Şol işlem doly kämil bolmak üçin näçe tagadymyz sarf etdik. Kanonna barmak büküp sanap başladyň. Bir günüm, ýagny düýnüň dowamyna manyly ötürdük diýip hasap edýän sagatlanmadyň sany näçe edin? Düşünmek üçin şol bir meseleni başga tarapyndan beýan edin. Egerde dünkü güni aýtadan dolanmak mümkin bolsa, biz şol işlemimizden daşary ýene nämeler edip bilerdik. Goşmaşa haýyr ihsan, ýagşylyk, sahabat, ýeşirimlilik, mätäje gollaw bermek, hassa soramak, garnaşlara ziyarata barmak, ýakynlaryny ziyapata çağırmak, bilimi öwrenmek, alama düşünmek. Bu zatlary ýatlap oturýarkaňyz, düýnü ýyzyna dolap bolýan bolsa, onda dünkü işleri etmän, düýünden başga işler ederdim diýmegiz mümkin. Ýöne bir işe dümtünip oturýarkaňyz, başga işleň hyýalyna gelmezden owul, hut şol işini doly, kämil bitirmegiň pikirini etmek has ähmiýetli. Üstünlüğün bir asary şundan ibarat. Edýän işini has ünsüzli, has kämil derejede ýerine ýetirmäge çalışmak bize şan mertebeň täze kapylaryny giňden açyp berýär. Iriz okuji. Üstünlük kenaryna aýak ýygyny goýan tanymal adamlar şu üç töre aýratyn üns beripdirler. Olar ýygy giderlilik, doly bitirmek, kämil bitirmek. Mahlasy başına baran her bir işimizi doly ýerine ýetirmek. Hili babatda kämil ýerine ýetirmek gerek. Muňa mesasy iterji güýji ýygy giderlilikde jemlenýär. Belki senem şeýle pikir edýänsiň. Ýöne özüme şu üç töre üç düzgünü, üstünlüğün hem bagtyarlygyň üç tany göwher daş hökmünde görýän. Işir waça adamlaryň arasynda giňden ýaýran şeýle bir söz bar. Köp adamlar mümkinçiliginiň ýokdugy zerarly däl, ýygy giderligiň ýoklugy sebäpli şowsuzlygy uçurýarlar. İşleri wagtyna bitirmezlik ýa-da edýän işiň hiline üns bermezlik, bolmolsa ýaly ýerine ýetirmezlik. Bulaň ählesem şowsuzlyga sebäp bolýan zatlardyr. Uly güýç gaýratyň, ukyp zehiniň, ýagdaýyň, mümkinçiligiň bolsa-da, edýän işinde ýygy giderlilik, jogapkärlik semeleşmek, ýerine ýetiriliş hiline wagtyna ünsiz garamaklyk, geleňsizlik ýaly häsiýetler bilen gurşulan bolsaň, onu sen sakyn nysana gönügen bolsa-da, barjak mendiliň üstünlükden sowa düşmegi adaty ýagdaýa öwürler. Başlan işini soňuna şenli alyp gitmezlik, ruhy duýgularyň bitertipligini, pikiriň daganyklygini, durmuşyňda düzgün tertibiň ýokdugyny anladýar. Üstesine şowsuzlygyň bir elementidir. Şu manna aýdylan bir meňzetme haýran galýan. Diýerlik suw bilen doldurulan durmuş tabagyny gözüňe getiriň. Doly bitirilmeýän işler şol tabagyň düýbündäki bir deşikdir. Şol deşigi baglamasaň, bitirmeseň, hiç kimse bu tabagy suwdan doldurup bilmez. Her işi doly, kämil bitirmek her amalyň ruhudur. Kimsiz közsiz hemde doly bitirilen bir işe dem çüflenen ýalydyr. Jan merlenmesidir. Ine şeýle amal üstünlügiň kepilidir. Men pikirimçe, kämil hem doly bitirmegiň kymmatyny biz öz köňlümüze, ruhumyza, aňymyza hemde ýadymyza nagş etmelidir. O häsiýet özümizde hemde töweregimizdäkilere mahsus bolmalydyr. İşi şalt bitirmeklige däl, wagtyna gowy bitirmeklige üns bermeli. Hil babatda hiç wagt bäri-bärki orta derejeler bilen kanagatlanmak bolmaz. Elmydama hem işe en gowy usulla berja etmäge çalışmaly. Şeýdibem her bir işimizi wagtyna göwüneja ýerine ýetirmäge enni getsek, üstünlük hiç wagt ýanymyzdan aýrylmaz. Çünkü biz her bir zadyň has gowusyna münasip. Hereket et. Birinci, dek düýnüň özüne näçe işe ihlas bilen çemeleşdiň. Olary näçe derejede gowy ýerine ýetirdiň. İkinci,
Ertir näýli işleri ýerine ýetirmekçi, hem de olary has gowy ýetirmek üçin nämeler edip bilersiňiz? 3. Ertirden başlap bitirjek işleňi şu 3 düzgün esasyna ýerine ýetirmegi ýüregiňe duw. İzgiderli, dolu we kämil. 4. Düzgün tertipliligi, dowamlylygy esasy şygaryňa öwür. Öňde goýan maksatlanyňy hem de söz beren amallanyňy tertip bilen öz wagtyny dolu we kämil ýerine ýetir. 5. Bir başlan işini dolu bitirmegi şygaryňa öwür. Düýpli bir işe başlan bolsaň, şonu dolu diýilmezden beýleki bir işe girişme. 6. Kämil bitirmegi şygaryňa öwür. Diňe şeýden halatyňda üstünlügiň çür depesine ýa-da şoňa golaý mertebelere hökman ýetersiň. Öňünni döwem durup bilmez. Ana şonu hiç bir zat seň öňüňde yüzüýüz durup bilmez. Hiç kimin karşı durup bilmejek, het edip bilmejek o zady ýa-da o işi nämeke. Akıllar filosoflaryň şeýle bir sözi bar. Yürekden çykan ýylgyryşyň öňünde hiç bir zat durup bilmez. Arasa yürekden göz baş alýan ýakymly ýylgyryşlaryň öňünde hiç kimse, hiç nerse durup bilmez. Bu hakykat. Sen olary täkide garaýşlar, arasa ýylgyryşlar bilen baksaň, hiç bir adam karşıňa galmaga milt etmez. Pek ýylgyryşlar diňe söýgüýün halat edýär. Hatta seriňi täm edip, başyňa aýlaýan alada ünjüleň bilen petepet bolanda da gaýy gustalary çünmedi, ýylgyr hem de hemme zady çözüp bolýanlygyna anan. Ana şonu haçandan bäri bitmän nuran meseleleň öz-özünden düňü çözülüp, göwüni ýazylyp gider. Özgöleň aladaly oý pikirlerem teň päkide ýylgyryşlaryň öňünde ýan berip başlar. Oň ornuny umytlar, kesellidir afudoluklar kurşap alar. Şoň üçin hiç bir zadyň karşyňda döwdey dikelip durmazlygy hem de her bir ýakymly duýgulaň, göwün hoşy ýagdaýlaň saňa maýil bolmak üçin yürekden çykýan hem de içinde galplyk ýokunnysy bolmadyk päkide ýylgyryşlar bilen ýüzüňi beze. Ýylgyryşlar seni şeýle bir bezeýär. Aýna baksaň özüňem, sana baksa hatta ykbalyňam haýran galar. İl güni özgölere päkide bakyşlar, arasda ýylgyryşlar, köňülden çykan dostlukly duýgular bilen ýüzlen. Sen ýylgyryşlaň olaň dünýäsine has abadan geljegiň umydy hem buýşlugy bolup ýaýylar. Öz ykbalyňdan hoşnutdyňy mälim edýän habar bolup ýaýylar. Durmuşy söý, oňa ýylgyryp bak. Hemmeler söý hem olary ýylgyryp bak. Özüňi söý hem de özüňe de ýylgyryp bak. Ana şonu sen garşyňda hiç kim durup bilmez. Hereket et. Yüregiňi seni gurşaýan her bir zada, her bir insana bolan söýgü bilen doldurup gör. Hemmelere diňe ýaşylyk etmek niýeti bilen gara. Finans. Sen muny hökman başararsyň. Seni öňküden gelişikli, jana ýaraşykly, göwüne ýakymly görkezýän zat, arasy yürekden çoğup çykan päkide ýylgyryşlaňdyr. Hemmeler bilen hemişe ýylgyryp işdalş. Şonda sen durmuşyňda ajaýyp, ýakymly pursatlaň, garaşanyňdanam has köp peýda bolýanlygyna göz ýetirersiň. Sekil sekund. Almyň ýeten häzirki derejeleri esasyna zeminiň üstüni hem astyny sere hasaby bilen hem ölçäp bilýärler. Diňe bir ýer üstüni däl, eýsem zeminden aýa, güne, ýyldyzlara şenli bolan uzaklygy kesgitlemek hem inni müşkül mesele däl. Üstesine mümkün bolan tizlik bilen şol ýyldyzlara näçe wagt mukdaryny aşjakdygymy sen şak bilen hasaplap otyrlar. Ýöne göklerden ýere düşüp, öz dünýämiz hakda pikirlensek, bizi köp asylly maksatlardan, üstünlikli ýollardan alyp galýan bir ýagdaý bilen ýüzbe-ýüz bolar.
Şol duýgy yararly gör adamzat enseme ýaşy niýetlerini amala aşyrmaýa, başyna barmaýa, ýüregine dümmeýe, hemde üstünden aýyllar ötüren soň unudulmalar diýwarynyň düýbüne oklap goýberýär. Oňa gorky diýilýär. Ýogsam şol gorkyny ýeňip geçmek üçin köp wagtym gerek däl. Bary ýogy 8 sekund. Bilermenden köp ýyllyk iş tejribelerine daýanyp çykaran netijelerine görä, yüzmäge gorkup suwa girip bilmän duran şagan suwa öwrenşmek üçin bary ýogy 8 sekund ýeterlik. 8 sekundyň dowamyna şaga bir ýagdaýdan düýüp götür başga hal ýagdaýa geçip bilýär. Ilki gorkusyndan saplanýar, soňra öwrenşýär. Ýa-da onu halap başlaýar. Şondan soňra sen şagany suwdan düzjek bolsaňam, ol gaýta-gaýta suwda yüzmäge ymtylar durar. Hemde sen bu päsgelçiliklen qadaganlygyň ony suwa bolan höwesinden asla däňdirip bilmez. Kiçijik çağan şu hali gorkudan uygunlaşmaga, enlikden söýgä geçmegi biziň ählimize mahsus ýagdaýlaryň biridir. Biziň özümizde de hut şeýle ýagdaýlar bolup geçýär. Täze bir tutumyň garasyndan girenimizde ýa-da düýpli bir işe başlanymyzda bir wada aljaradýan, çekindirýän duýgular gurşap alýar. Şeýle duýgulary üns bermän, işimize, ýolumyza dowam etsek, goşa görkezýän gorkulardan destine saplanar, hemem işe uygunlaşar. Soňra bolsa enni eder. Soňra bu iş ennigi söýgüli bir zada öwrülip galar. Hut şu hal ýagdaýy men öz durmuşymda köp gezek synap gördüm. Bir bilen täze tanışlyk açmakçy bolamda da, köpçüligiň öňüne çykyş etmeli bolamda da, ýa-da wezipesi menkiden uly, güýjü menkiden artyk birini oň bilen alalaşmaýan ýerlemmi ýaňdytmaly bolamda da şeýle duýgulary hemradym. Ýöne bir başladym hem dowam etdim. Dowam etdigimçe de uygunlaşdym. Öwrenşdigim saý soňa waka endigime öwrüldi. Soňra öz pikirlerini gapynj etmezden hemmelere ýaňdytyp bilýän. Ýüregine düwen maksatlaryna girişip bilýän. Niýet eden amalyny bitirip bilýän birine öwrüldüm. Şeýle ýagdaý biziň hemmämize de mahsus. Gynanýan ýeri köp adamlar umydy dälle gorka, uygunlaşmaga dälle çekinjeňlige has köpüns berýärler. Öz pikirleri bilen özlerini bökdüýärler. Gorky üstün gelse işe girişip bilmez. Başlamasak tamamlap bilmez. Ikirjiňlenmelen maksatly pikirlerimizden ürsem gelmegine may bermeliler. Gorkularymyzy hemde ýaýdanjanlygymyzy dep etmäge, hemde 8 sekundlyk strategiýany öz durmuşymyzda ornaşdyrmaga wagt ýetdi. Bizden maslahat soraýanlary gorka eglişi gitme. Ol biziň ýolumyzy bökdemesin diýmäge wagt ýetdi. Başla. Hatta heniz gorkudan dolu saplanyp bilmedik bolsaňam başla. Netip bolsa 8 sekunddan soň gorku dumany ýuwaş-ýuwaşdan çözülüp başlar. Hemde oň ornuny anam özüňden hoşallyk, ruhy belentlik, barlygyna şükür etmeklik ýaly duýgular gurşap alar. Haýsy amaly bitiresin gelýän bolsa, şol işe başla. Danalan şeýle bir sözi bar. Hemişe ýadyňda bolsun. Bir mühim işi berja etmäge başlan bolsaň, buýşlyk, ýakyn wagtda onu dolu diýinjaksyň. Çünki bu ýerdäki esasy mesele şol işi bitirmekde dälle, şol işi bitirmekden alyp galýan gorkuny ýeňmekde. Hereket et. Birinji, ýüregiňe duýan, emma gorku we ýaýdanjanlyk derarly henüz başyna barmadyk işlerini kesgitli. Ikinji, şolaň haýsam bolsa birini, has dogrusy, ýüregiň haýsasyny eýgörse, destine berja etmäge giriş. Gorka hem ikirjiňlenmeleri asla üns berme. Soňra bize şo gorkuny ýeňip geçişini, işlemäge ennig edişini, hemde şol işe bolan söýgüň peýda bolşuny gurrun berersiň. Şu yerden başlaly. Belki de bu kıssany oğulum eşdensiň. Ýöne maňda batýan, many mazmuny bolan soň sen bilenem ýatlamagy makul bildim. Kıssa şeýle başlaýar. Heniz körpe çaga, hemde köp duýgulardan erkin mahalym, arzu hyýallanmaň çägi terhedi bolmazdy.
İlkilkiler tutuş elem zahani hem de ehli barlığı üýt götmegi arzu edipdim. Azkem ulolup, köp zady saygarıp, dünýä durmuşa akyl ýetirip başlanymdan soň, men ojagaz arzulam bilen elemiň üýt gömejekdigine göz ýetirdim. Sonra öz ýurdumy özgördesim geldi. Ýöne meni gurşan pikirdir hyýallar ýurdu özgörtmäge de ýetmedi. Ýaşym bir sene ýetipdi. Bir mahalka arzu hyýallardan püröpür gursaga derek, durmuşdaky has mühim zatlara üns bermegi ünleýän sanaýmaly pikirlem galypdy. Şo wagt maşgalamy özgördesim geldi. Olary has kämil, has şadyan, bagtyar etmegin külkülüne düşdüm. Arman, bu arzuwam maňa egertmedi. Olaň hiç birine täsir edip bilmedim. Bu wagt bolsa, oja gögün mydarsyz bedenler bilen düşege baglanyp ýatyryn. Sanalgymyň dolmagyny alýan demim bilen ädim ýakynlaşýan. Gursagymda bolsa, ahmyra ýurulan armanly bir arzu bar. Wah, başda men özümi üýtgedip bilen bolsam, onu bu wagda seni durmuşumdaky juda köp saatlar üýtgedip bilerdim. Belki de men özümden göreli alyp tutuş maşgalam özgörerdi. Olaň meni gollamagy, ruhlandyrmagy, belki de ýurdu özgörtmegime mümkinçilik dörederdi. Kim bilýär? Belki de şeýdip bütün elemi üýtgedip bilerdim. Köp adamlara mahsus bolan noksanlyklaryň biri şuňa düşünjeler. Durmuşdan we özgölerden zeýrenýän insanlar, olaň has gowluga tarap özgörmegini isteýän insanlar özlerini ünsden düşürýärler. Olar daş töweregini gurşap alan arma güýrmeligi sazlaşdyrmak, düzgün tertibe salmak isteýärler. Emma özlerini welin unutýarlar. Özgölen gowluga tarap üýtgemegini isteýänler ilki bilen özleriniň has gowy bolmagy üçin ihlas etselerdi. Bu iş has ýeňil hem has çalt amala aşardy. Çünki olar öz hereketleri bilen beýlekilere görülle bolardylar. Üstesine beýleklerem oň isleg talabyna laýyk jogap bererdiler. Gel onna bu döwletli tutumy hut şu ýerden özümizden başlady. Özüň bol. Elemiň dilinden düşmejek özgörçlik sen bol. Mahatma Gandhi'nin bu sözlerini biz öwran gaýtalýas. Sen bu dünýä näýli ýaşy häsiýetlerini ýaýratmak isteýän bolsaň, şo häsiýetler ilki bilen özüňde bolsun. Şo häsiýetler eleme senden çoğup çyksyn. Elemiň nusgal ýany sen bol. Dilinden öňürti daşky keşbiň, sypat siratyň hem bitirýän amallaň sen kimdiňi dünýä ýaýsyn nursun. Özüň alyp barşyň, bitirýän işleň, çekýän zähmetiň, hereketleň bilen özgörüşleň altyn nusgasyna öwürl. Özgörüşligiň düzgünlerini elem jahana sen ýaýrat. Goý şol asyllykalyk häsiýetleň dünýä ýaýrayan merkezi sen bol. Beýle diýsek, herkese asta üns bermän diňe özüňi özgört. Özüň bilen bol diýdigimiz zär. Esasy da özgölerde haýsy ýaşy häsiýetleň bolmagyny isleýän bolsak, şol häsiýetler ilki bilen biziň özümizde bolsun. Başgalardan edýän tamamyzyň mukdary özümizi alyp barşymyzdan artyk gelmesin. İkisi sazlaşykly, utgoşukly gitsin. Şeý dilenne, her iki tarap bu asylly ýolly birek-birege ýardam, arka bolýa duruberýär. Şeýle bir şygyr setirleri bar. Özgöleri öwüt berýän ey insan, şol öwüdi özüňe hem ber. Gel şonu ilki bilen özüňden başlady. Ötte gelip bilseň, sen bir hekimsiň. Ene biz ilki özümizden talap edip bilsek, özümüzi has gowluga tarap özgördük bilsek, onu aýdan sözlerimizi dinlärler, bizden nusgalarlar. Biziň täsirimiz köpeýýär. Şu ýerden we şundan başla. Dünýäň guruluşyny, durmuşyň dowam edişini has gowsully üýtgetmek istesek, kimden başlamaly? Iň oňat başlangyç, ýüz görülýän aýna seredeniňizde de kimi görýän bolsaňyz, hut şondan başlaň.
Egerde ertiýerimizin kirkimirsiz, päkize, nurana bolmagyny isleýän bolsak, onda şundan, şu pursatdan başlap, durmuşymyzyň hem düşünjelerimiziň ýüzüne ýokşan kegmilleri, noksanlyklary, aýplary aýyrmagy özümize borç edineliň. Noksanly ýerlerini kämil edeliň, säwlik hatalaryny düzedeliň. Özüm heniz özgölere maslahat bermän kär, özgöleň şeýle gopmagyny tama etmän kär, ilki özümizi şol düzgüne girzeliň. Özün düzedip bilýän adam özgölere de täsirini ýetirip bilýändir. Hereket et. Birinci, özgölere yaman diýmegini beset. İkinci, özüň noksanlygyň bärden gaýdýan ýa-da öte geçýän häsiýet hereketleň hakda mazaly pikirlen, hemde olardan halas bolmagyň alasyny et. Üçüncü, şahsy noksanlyklaryny edýän işinde goýberýän kemçiliklerini öwren, hemde olary düzeltmäge çalyş. Dördüncü, şol ýaşy amala ilkinji meýletinden biridigini aýan et. Hemde şondan soň beýlekleňem sana eýermek üçin gaýrat et. Sen geljegini bilýädim. Tom we oň süýtdeş doganykysy gyzgalanly seweşleň birine duşmana gaýtagyl berip ýördiler. Dartgynly pursatlaň birine Tomyň dogany agar yaralandy. Özü bolsa aman esen sypyp bildi. Tom hemde oň ýoldaşlary bir buky ýere özlerini atyp demin dursamäge durdular. Az kem seri durulanan Tom gidip doganyny gözlemäge goşnu serkerdesinden ejazat sorady. Ýöne serkerde mundan şurt kezik boyun toglady. Tom, ýalňyşmaýan bolsam, belki dartgynly pursatlarda sen doganyň helak bolandyr. Gowy özüňem helakçylyga iterme. Janyny nähak ýere orta goýma. Tom, serkerdesiniň bu gadaganlygyna bakmazdan öz islegini ýerjellik bilen gaýtalap talap etdi durdy. Serkerde eskeriniň bu üzünüksiz talabyna ahyry razylyk berdi. Tom seweş bolan ýere dolanyp geldi. Ol duşmana görünmezlik üçin ille bar ne diýdi. Tom ahyry doganyny gözläp tapdy. Agar yaralanan dogany soňky demin sanap ýatyrdy. Tom doganynyň ýanyna bardy. Onu gujogyna gysdy. Köp wagt geçmän käde dogany şol ýerde Tomyň gujogyny amanadan tapşyrdy. Tom ýygyna dolanyp gelenne serkerde ondan agasynyň halyny hemde ýitigini tapyp tapmanlygyny sorady. Gideniňe görä ihlasyn ýere düşdümi? Doganyny görüp bildingmi? Janyny gatça gökgölçlüge sokýan. Tom, ýer doganyny getirdingmi? Diýip serkerde sorapdyr. Tom oňa, ýok serkerde. Doganymy getirip bilmedim. Oňa derek, men oň umydyny ödedim. Oň menden garaşan zadyny ýerine ýetirdim. Süýjenekläp doganymyň ýanyna baramda, onu elim alyp gujagma gysamda, doganym maňa, Tom, men sen geljegini bilýädim, sen geljegini duýýadym diýdi. Umydy ödemegem iň uly silah ahyry. Dogany Tom hakynda ýaşy pikirde bolupdyr. On geljekdigine, özüni iýdejekdigine ananypdyr. Tomam doganynyň umydyny puj etmändir. Şu kysany okanym märi, bir sowal bagrym byjyklap hiç ýynjalyk beren ok. İlgün biz hakda nähili pikir edýäkä? İlgün biziň nähili hereket etmegimizi isleýäkä? Beýleki adamlar biz hakda hemişe ýakymly hem gowy pikir edýän bolsalar, olar bizden hemişe ýagşy bir işe ýa-da ýagşylyga garaşýan bolsalar, bizde arasda hem asıllı ahlak sıfatlarını görýän bolsalar, bizden beýgi işleri, belen täsiýetleri towak edýän bolsalar, bu ören oňa ýagdaý. Mundan has oňa bolsa, biziň şol anamlary, umytlary ödäp bilmegimiz. Gel, men sana bir näçe sowal bilen ýüzlenýin. Birinji, pikirleriniz gabat gelmedik halatyny
özgöler sizden näme garaşýar? İkinci, gaharyňyz gelenne özgöler sizden näme garaşýar? Üçüncü, uly üstünlüge ýeteňizde özgöler sizden näme garaşýar? Dördüncü, beýlekiler agar derdi bela uçuranlaryna olar sizden näme garaşýar? Beşinci, gaýgalada çümen wagtyňyz özgöler sizden näme garaşýar? Altıncı, size nätäçliklerini ýaňdydan wagtlary özgöler sizden näme garaşýar? Yedinci, beýleki ýagdaýda özgöler sizden näme garaşýar? Egerde olaň senden garaşýan tamasy göwün göterjek bir zat bolmasa, onu inniki berjek sowalam sana hökmanam däl. Iň owsy sen ilki bilen özgöleň sen hakdaky pikir garaýşlarynyň has gowy bolmagyny kazan. Ihlas et. Bu olary däl. İlkinji nowatda sen özüňe gerek. Sen özüňe ähmiýetli, özüňe peýdaly. Beýlekler bize görnähili päk niýet, ýagşy umyt, anam hem alham merci umytlar bilen bakýanlar. Egerde olaň senden garaşýan tamasy gowy bolsa, onu innik sowada geçeli. Sen çyndanam özgöleň sen hakda edýän ýaşy pikirlerine münasipmiň, diýýämiň, ödeýänmi? Muňa nähil jogap berseňem, gowy ýa-da ýok diýseňem, sana bir maslahat bermekçi. Biz öz edýän asylly işlemimiz, ýagşylyklarymyz bilen özgölerde özümüz hakda has süýji hem ýakymly garaýşlar döretmäge ihlas etmelidir. Ine durmuşymyzy hem de hemmeniň durmuşyny süýjetjek sebäpleň mirem şudur. Hereket et. Birinji, senden üýtgeşik tama etmeýän adamlar hakda oýlan we näýli işleri bitirende olarda da ýakymly täsir galdyryp biljekdiňi öwren. İkinji, sen hakda ýagşy pikir umyt edýän adamlar kesgitli hem de olaň umyt tamalaryny, towakkalaryny has kämil bitirmek üçin jan et. Uly ýürek. Orta mektebiň soňky synpynda okuyan Bruce birdenke agar derde ýolupdy. Oň ellerem, ayaklarım şel açdy-da hereket edip bilmez hala düşdü. Ol diňe kellesini hem barmaklaryny gymyllatyp bilýärdi. Muňa garamazdan ol orta mektebi üstünlükli tamamlap uniwersitetden birine okuwa girdi. Uniwersitetde okuyan döwrem hiç kimse Bruce'un nämedir bir zatdan zeýrenýänligini, şikaýet edýänligini görmedi. Gaýta on gursagy maksady okunduluk bilen güýç gaýratdan dolup daşýan ýaly. Şadiyan hem degişkenni. Dostary o hakda söz açanlaryna kellesiniň içinde ullukan akyl bar, gursagyna ullukan ýüregi bar diýişýärdiler. Günlüň birinde dostlarynyň biri ondan şikaýet edere, zeýrenere köp sebäbiň bardygyna garamazdan bu güler ýüzlüligiň, umytlylygyň, ruhy welentligiň sary sebäbi hakda sorady. İkisinden birini saýlamaly boldum. Durmuşymyň galan mölegini ýa agyp periýad edip geçirmelidim. Ýa-da bu ýagdaýymy boyun almak bilen öz maksatlarymy hasyl etmäge ymtylmalym. Oňyn we işeň hereketi dowam etmelidim. Bruce ikinji ýol saýlap alypdyr. Zeýrenmän, nalaman ýaşamagy. Öz ýagdaýyna düşünüp, gaýyl bolup hereket etmegi ileri tutupdyr. Ol ýylgyrmagy, umytly bolmagy eý görüpdir. Hereket etmegi, zähmet çekmegi, amal etmegi saýlapdyr. Bruce uzak ömür sürmedi. Ol 31 ýaşynda gözüni müdümlük ýumdy. Ýöne oň teni sowasa-da köplere nusga bolan özüni alyp barşy, gursaklarda mektep bolup ýaşaýar. Oň gallaran mirasy hemmelere peýdaly. Bruce mezalsyz gowresini alyp gitse-de, ägirt uly düşünje baýlygyny miras goýup gitdi. Oň durmuş meýdanyna gallaran barmak ýylaryny her kim öz durmuşyny peýdalanyp biler diýip Bruce'un dostlarynyň biri ýatlaýar. Bruce diňe bir öz durmuşyny peýda bolan adamlara däl, eýsem oň bilen bagly
durmuş hikayatyny okanlaň hemmesine de täsir etdi. Hemmeden kalbyna öz izini koymagy başardy. O ýagdaýlaň nähilligine garamazdan asla zeyrenmeli däldigi, bela beterler, gara bulut deyin başyny gaplanyna da agy iňille perhem ser bermeli däldigi. Takdir täleyi, ýazylan kysmaty haýyrlyk bilen kabul edip, ýaxşy maksatlar, tüýji umytlar bilen öňe hereket etmeligi. İşanly, maksady okkunly, ruhy bilen bolmalylygy hakda habar ýaýdy. Onuň ulu akly bardy. Ol akly agar kyn pursatlaryň hiç biri birjigem garşylaşdyryp bilmedi. Oň beýik ýüregi bardy. Ol ýüregi agyrly, gözgyny hal ýagdaýlaň, hadise wakalaň hiç birem ejizledip bilmedi. Ol ýaşaýşy zeyrençdir nalalan arasynda dälle, durmuşyň her pursatyndan lezzet alyp ýaşamagyň, her sagadyny peýdalanyp ýaşamalygy hakdaky çağırışdy. Zeyrençsiz 24 sagat. Ine biziň berjek teklifimiz. Şunda kaýsy inanşyp görelýär. Öňümüzdäki 24 sagadyň dowamyna hiç zatdan zeyrenmän, hiç kimse käýinmän, durmuşdan nalaman, ýagdaýlardan nadyl bolman ýaşap görelýär. Ozur gayratly, anamly hem dogumly, işanly hem umytly hereket edeliň. Duş gelen her bir insanyň kalbyna ägürt ulu hoşallygy, ýakynly täsirleri miras goýulýar. Has dogrusy, bu meň teklifim däl. Bu sözler bir ýusun ýazgy dostunyň teklifidir. Hereket et. Öňümüzdäki 24 sagady hiç kimden hem hiç zatdan zeyrenmän geçirjekdiňi tuta ýüregiňe du. Şımalın baş yağışır Oğulamal yağışımalın baş yağışır Baş devletin tapan malı teretme Doğmadık oğulun doğunda şağışır Nadan oğul atarına teretme Doğulun doğunda şağışey nadan oğul atağına teretme Atta ayak bolsa özgösin olma Erde gayrat bolsa işi kyn olma Söweş güni koç yigit demin olma Qarşı vakar peykam ýaýa feretme Söweş güni goç ýigit demin bolma Qarşı vakar peykam ýaýa feretme Türpü cinanlar Erden galan eri ölüm juwanlar Koç ýigidi gözler baýa feretme Erden galan eri ölüm juwanlar Koç ýigidi gözler baýa feretme Magtym uly gar
garip köňlün bay edip hey magtymly garip köňlün bay edip kanaga dül közün bende jay edip her kim öz ýarynam dogana edip ayın gözler özgöy ayet veretmez her kim öz ýarynam dogana edip ayın gözler başgy ayet veretmez oçydy gözler bayet veretmez nadan oğul atasyna seretmedi